Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Metbuat adatlarynyň dünýädäki ýagdaýyny ýakynan esawan edýän serhesiz reportýorlar guramasynyň ýyllyk hasabatlaryna görä Türkmenistan azat metbuatda dünýäde iň ýyzak orunlarda galýar. Dünýä türkmenleri programmamyzyň nowbatdaky sany 3-nji may bütün dünýä metbuat azatlygy güni münasibetli erkin metbuatyň Türkmenistanaky ýagdaýyna gönükdirilýär. Azatlyk öýü jurnalistler guramak boýunça komitet halkara metbuat instituty ýaly media azatlygyny esawan edýän beýleki guramalar hem soňky ýyllarda tutuş dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýynyň ýyl saýyn ýaramazlaşýanyny, awtoritar meýilleriň barha artýanyny, senzuranyň rowaşlanýanyny, jurnalistlere garşy zorlugyň hemde tutsak etmeleriň görülüp eşidilmedik derejelere baryp ýeterligini duýdurup gelýärler. Ýöne synçylary görä Türkmenistanyň azat metbuatyň haly ozalda häzirde hiç açan öwürlik bolmady. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan bir ýerli synçy ýurtdadyň 2008-2014-nji ýyllar aralygyna bir döwür sähelem bolsa jurnalistler we azat metbuat boýunça wagtlaýyn maýlamy alamatlarynyň ýüze çykanyny, ýöne soňra şeýle meýilleriň tas tutuşlugyny diýen ýaly kökü damar bilen goparylyp aýrylanyny aýdýar. Sözümüz guru bolmaz ýaly göze dürtürip duran anyk faktlar barada söz açyp söhbete başlaly. Türkmenistan azat metbuatyň ýagdaýy boýunça resmilerden tesbir almak tas mümkinler. Şonuň üçin haçana bu babatda resmi hasabatlarda çala agdalyp geçilse, şeýle gurrunlar häkimetleriň erkin metbuat babatynaky resmi pozisiýalaryny suratlandyrmakda möhüm ähmiýete ýa bolýar. Bu ýerde gurrun Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewa edarasyna kemişilik wekili Wefa Hacıyev barada barýar. Hacıyev 24 aprelde BMG-nyň gynamalara garşy komitetiniň mejlisine Türkmenistana gynamalar we raýatlara ýowuz daraşmalar boýunça beren hasabatyna Azatlyk radiosynyň merhum jurnalisti Hudaýberdi Allaşew arakkorlukda aýplady. Ol garaşsyz jurnalistikany owunuk bähbitleri gowalaşmakda we galyp maglumatlary ýaýratmakda aýplady. Azatlyk radiosyna bary ýogy 3 ay ştatdan daşary habarçy bolan Allaşew ýöneköý halkyň içinden çykyp sada halkyň ýüzüýdi bolýan günnelik meseleleri barada halk diline habar bermäge çalışdy. Ýöne bar bolan subutnamlara görä häkimetleriň dowamly izarlamalarynyň pidasy bolmakdan öz-özüni halas edip bilmedi. Hacıyev Allaşew barada şeýle diýdi. Следующий Hudaýberdi Allaşew. Хронический алкоголик, употреблявший регулярно в больших количествах спиртные напитки. Привлекался к административной ответственности. Hudaýberdi Allaşew ýygyderli görnüşde köp mukdarda alkogolli içkileri tarp edýärdi. Ol administrativ jogapkärçiligi çekildi. Ol birden köp gezek gaýta özüniň rahat isçiňligi diýilýän boýunça ilçhana wekillerinden pul almak dinanysty. Allaşew ýygyderlemelere tezewar edilmedi we jenaýat jogapkärçiligine çekilmedi. Sonuň üçin onuň saglyk ýagdaýy hasabaty öňe sürilse ýaly türme tutulgy diýilýänden öň yaramazlaşan bolup bilmez. За свою якобы гражданскую деятельность. Аллашев не подвергался преследованиям, не привлекался к уголовной ответственности, что не может повлиять на его здоровье в период его якобы нахождения в тюрьме, как утверждается в сообщении. Hacıyewiň bu sözleri erkin metbuatyň garaşsyz jurnalistleriň sarpasyny beren tutýan taraplar tarapyndan ýazgaryldy. Türkmenistanyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyna düşünmegi hem-de täzeçil şemeleşmeler bilen halkyň ötüşine goşmagy özüniň baş wezipeleriniň hataryna hasap beýanyny aýdýan Progress gazinasynyň esaslandyrjysy Aýnavat Ýaýlymowa Hacıyewiň bu çykyşyny rehimsiz adamkärçiliksiz we kemsedici şemeleşme adlandyrdy. Hökümet delegatsiýasy grajan jemgyýete bolan rehimsiz adamkärçiliksiz kemsedici şemeleşmesini aýan etdi. Jurnalist Allaşew ýoğulun jurnalist Allaşew arakor diýip bellidi. Diýip Ýaýlymowa BMG mejlisiniň izleýän Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Türkmen diplomatynyň geçen ýyl ýygyderli gynamalardan, agyr basyşlardan we keselden soň ýoğulan türkmen jurnalisti Hudaýberdi Allaşew BMG minwerine arakor diýip kemsetmegi gynansagam Türkmen rejiminiň häýälçinlik hem erkin söze we metbuaty sähelçede çydamlygynyň ýokdugyny görkezýär.
diýip Türkmenistanly bir Tinç Azatlyk radiosyna ýeren ýazmaça maglumatyny aýtdy. Türkmenistan ýakyny geljekde garaşsyz ýurt hökmüne 35 ýaşa gadam basar. Ýöne ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyny ýakynan synaýan Tinçler garaşsyz Türkmenistanyň erkin medeniýeti, garaşsyz jurnalistlary ýowuz darşyp gelenini aýdýarlar. Döwlet ýolbaşçylary medeniýet serişdelerini ýeketäk wezife bilen borçlandyrýar. Olam ýurtda gadanan ötüşleri wagt etmek, medeniýetyň ilaçy obyektiw, dogry we ters meýilsiz habar bermegi, raýatlary habarlylyga çagyrmagy, olaryň ýüzbeýiz bolýan günnelik problemalaryny gün tertibine getirmegi ýaly wezifeleri Türkmenistana tas gadagyn edilýär. Bar bolan şeýle meseleleri üns çekmeklik ýa-da hökümet resmiýetleriniň tanqidlanmagyna getirip biljek meseleleri gozgamaklyk tas watana hyýanat derejesine çenip peteldirip bilinýär. Mundan dolayı halkara hasabatlarda Türkmenistana medeniýetiň döwlet ýolbaşçylaryny butlaşdyrmagy hyzmat edýändigine üns çekildi. Ýerli Tinçi ýurtda soňky 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna garaşsyz medeniýet babatyny emele gören çemeleşmeleriň tas totalitarçylyk derejesine baryp ýetendigini aýdýar. Gelin gepleşimden şu ýerine Türkmen medeniýetynyň irkisi pitleri barada toplan kronologiýa maglumatlaryny dinläliň. Eýsem Türkmenistana ilkinji gazet haçan çap edilip başlany. Sowet ýyllaryna nähili gazetler çapdan çykdy. Telewizion kanallary haçan ýaýlma berilip başlany. Ilkinji gepleýär Aşgabat sesi radioda haçan ýanglany. Bu soraglary jogap tapandan soňra biz gepleşigimizi Türkmenistana garaşsylygyň irki ýyllaryna medeniýetiň ýagdaýy baradaky tesbirler bilen gepleşigimizde dowam ederiz. Äzirki Türkmenistanyň territoriýasyna ilkinji gazet 1895-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna rus dilinde Aşgabatda çap edilip başlany. Zakaspiyskiy Obozrenie adly bu gazetde Zakaspiy oblastynyň harby administrasiýasynyň buýruklary Russiýa barada habarlar we ýerli habarlar çap edilýärdi. Gazet bir harby senzuradan geçirilýärdi. 1899-njy ýylda Aşgabatda rus dilinde Aşgabat gazeti hem çap edilip başlanýar. Bu gazetleriň ikisi de 1918-nji ýyla çenli öz işini besetdi. 1917-1919 ýyllarda Sovet häkimetiniň aralaşmagy bilen Trudovaya жизнь, Известия, Sadaka и Fukara, Dan Yıldızı we Naša жизнь gazetleri çap edilip başlandy. 1920-nji ýylda Gyzyl Goşun, 1924-nji ýylda Türkmenistan we Turkmenskaya Iskra gazetleri esaslandyryldy. Türkmenistan soňu bilen Sovet Türkmenistany gazetine urildi. Garaşdyrylykdan soň bu gazet täzeden Türkmenistan adyna eýe boldy. 1930-njy ýyla çenli Daýhan ýaş kommunist we başga da bir näçe gazet esaslandyryldy. Sovet häkimiýeti ýyllaryna Türkmenistana ençeme merkezi we ýerli neşirler döredildi. Radio tolkunlaryna gepleýär Aşgabat sözi ilkinji gezek 1927-nji ýylyň noýabryna ýanglany. Türkmenistan Telegraf agentligi Türkmen döwlet habarlar gullugy 1924-nji ýylyň 12-nji dekabryna döredildi. Ol 1972-nji ýylda Türkmen Informe urildi. Garaşdyrylykdan soň ilki Türkmen Press, soňra Türkmen döwlet habarlar agentligi adlandyryldy. 1960-njy ýyllaryň başlaryna ýurtda ilkinji telediň ulanylmagy berildi. Tinçler Türkmenistanyň medeniýetiň häkimetler tarapyndan elmydama propaganda guraly hökmüne ulanylanyny aýdýarlar. Türkmen Sovet medeniýetiniň hem de soňky 30 ýylyň maglumat giňişçiliginiň habarly synçy garaşsyzlygyň irki ýyllaryna her niçikde bolsa merkezi gazetlerde bolmasa da ýerli medeniýetde käbir sosial we ykdysady meseleleri gozgamaga, tanqidi makalalar çap etmäge belli bir derejede ruhsat berilendigini, ýöne soňu bilen şeýle mazmunly habarlaryň doly gadagan edilendigini gurrun berýär. 1991-1993-nji ýyllarda sosial we ykdysady meseleler boýunça azda känne tanqidi makalalar, ýerli häkimiýet wekilleriniň interwýulary we tesbirleri çap edilýärdi. 1994-nji, 1995-nji ýyllara çenli medeniýetde tematiki rubrikalar, soraw-jogap bölümleri bardy we ilat, saglyk, ykdysady we durmuş hukuk meseleleri boýunça gazet jurnallara sorawlaryny iýerip jogap alyp bilerdiler. Ýurtda şol wagtlar Azatlyk radiosynyň jurnalistlerine ýerli emellerler azda känne interwýu hem bererdiler. Şeýle hem 1995-1996-njy ýyllara çenli Türkmenistanyň, Orsiýatyň we Türkiýanyň bir näçe habar agentlikleriniň we medeniýet serişdeleriniň korrespondentlik punktlary işleýärdi we ýurtdaky awtoritar rejim entek diňe syýasy meselelerde bolup, ykdysady we sosial meselelerde durmuş reallygy kabul edilýärdi. Hatda ilkinji prezident Sapar Murat Niýazow hem ýurda gelýän
daşary ýurtly jurnalistlere öz şahsiýet kultuwarydaky sorawlara nähilem bolsa jogap berip bilýärdi. Ýöne 1995-nji ýyldan, ýagny resmi bir taraplyk derejesi alynandan soňra ýurtda güýçli depkinler bilen durmuşyň ähli puwdoklaryny doğrulugyna siýasalaşdyrmak, özgä pikire bir çydamsızlyk ornaşdyrılıp başlandy. Diýip başga wagtda finç aýdýar. Megerem şol döwürlerde Türkmenistany häkimetler tarapyndan erkin medeniýete garşy çydamsızlygyň we egilişiksizligiň duýuby tutuldy. 90-njy ýyllaryň ikinji ýarymyna ýurtda ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň şahsiýet kultu dawralanýardy. Paýtagyt Aşgabatda altyn çaýlan heykeller peýda bolýardy. Media we medeniýet serişdelerine Serdar Şöhrat senalary ýanglanýardy. Şol bir wagtda türkmen halkynyň barha daraldyrýan pikir düşünje giňişligi, erkin medeniýetiň barha gysylýan sesi, boğulýan damagy ýuwaş-ýuwaşdan gurap onuň ornuny milli duygu düşüncelere ýoglan ideologik wagtlaryň sesi berentden ýanglanýardy. Ýerli finçi erkin medeniýetiň chronologiýasyna nazar aýlap 2000-nji ýyllaryň başlaryna mewjalan basyşlaryň 2006-njy ýylyň dekabr aýyna Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Oğul Sapar Muradowanyň türkmen türmesine gümürtük şertlerde herak bolany erkin medeniýete garşy çydamsızlygyň ýetjek derejesine baryp ýetenligini ýatlaýar. Ýatlasak Birleşen Milletler Uramasynyň Adam hukuklary boýunça komiteti 2018-nji ýylyň awgust aýyna türkmen hökümetini Oğul Sapar Muradowanyň ölümünden jogapkar tapdy. Hut ilkinji prezidentiň döwrüne erkin medeniýeti ýok etmegiň çägine ýurtda açyk we gelliň işlen adatlygyň habarçylary ýogul ýydarlamalara, zor bilen ýitirim etmeleri sebäp edildi. 2006-njy ýylda helak edilen Oğul Sapar Muradowanyň kiçik galy hem türkmen rejiminiň erkin medeniýete bolan rekimsizliginiň aýdyn we tragik simbol boldy. Ýerli synçylaryň bellemegine görä, Niýazowyň ölümünden soňra 2007-nji ýylda häkimiýete gelen Berdimuhammedow ilki başlarda sözde bolsa-da türkmen resmi medeniýetini durmuş reallıklarından öňelikde aýyplap halkyň hakyky durmuşyna ýakyn materiallary taýýarlamagy talap edýärdi. Takminan 2008-nji ýyldan 2014-nji ýyla çenli ýurtda belli bir derejede jurnalistlere we aktivistlere edilýän basyşlar Niýazow döwründen biraz ýumşap, köprek administrativ häsiýete eýe boldy. Şol döwürde ýatlasak, ýurt içinden ençe miraýatlaryň interwýularyny, ykdysady krizis we zaý ýykylma meseleleri boýunça reportajlary ýatlamak bolar. Şol döwürde hem medeniýete basyş ýumşan bolsa-da doly ýatyp galmady. Emma bu ýumşaklyk hem odaga çekmedi. Eýem 2015-nji ýyldan başlap öňkü syýaly berk basyşlar, gorkulmak we tem etmek praktikalary, töhmet aýyplamalar bilen türme basmak metodlary gaýtadan dikeldilip ýurtda ençeme grajdan aktivistleri, jurnalistler türme basyldy. Diýip Aşgabatly finç aýdýar. Bu makalada finçiniň sitatalary bolşýaly getirilýär. Ol soňky 10 ýyllaryň başlaryna erkin medeniýeti we garaşy jurnalistlere garşy batlandyrylan basyp ýatyrmalaryň çäklerini tutsak edilen habarçylary Gaspar Matalaýew, Hudaýberdi Allaşew, Nurgeldi Halykow hem de beýlekleri ýatlaýar. Wepa Hajiyev bu maganyň Ženewa edarasyny eden çöküşine garaşy jurnalistleri özleriniň oňluk bähfitlerini gowlaşmakda aýplady. Ýöne olary gorkutmak hem de semetmek ugruna häkimetler tarapyndan ýyllar boýy alınıp barlayan rehimsiz kampaniýalary ýazgarmady. Aşgabatda tinç häkimetler tarapyndan alınıp barlayan şeýle ýowuzlygyň hem de çydamsızlygyň taryhda galýanyny aýdýar. Bu 3-nji prezident Serdar Berdimuhammedow döwründe hem adat medeniýet boýunça hiç ýyly ýumşamanyň göze ilmezligine ünit çekýär. Şol bir wagtda ýurdun maglumat keňişligine soňky 5-10 ýylda hökümetçi elektron neşirleriň örüsü giňedi. Ýerli tinç internet turgumyna bu çeşmeleriňi halkyň real durmuşyndan doly üzüňe galýanyny, halkyň durmuşyny şöhrelendirip bilmeýändigini aýdýar. Şeýlelikde tinçiniň ananjyna görä häkimet halkdan üzüňe galýar, resmi medeniýetde ulanylýan formal dil, şeýlede döwlet medeniýetiniň ýadydýan wagt nesihatlary halk durmuşyna siňip bilmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruldaş bolýan käbir intelligensiýa wekilleri şeýle şertlere garamazdan adamlary umytdan düşmezlige çagyrýar we soňky ýyllarda ýurdun içinde we daşyna garaşy medeniýet we sosial ulgamlar arkaly ýanglanyp başlanan halk sesiniň syýasy jemgyýetçilik giňişligi ornap başlamagyna ünit çekýärler.
Metbuat bilen halkyň arasyna özüňölik emele gelene bolsa türkmen halkyna hutusan ýaşlarda erkin söze we metbuat azatlygyna teşnelik kökü damary bilen ýok edilmedi. Netijede ýyrat arasyna erkin pikir alışmalaryň görmegi ýeňäp tanqydy pikirler örüňe ýerdiýip ýerli synçaýdýar we soňky bir näçe ýyl bäri raýatlaryň öz aralaryna udaga çeken dymyşlygy kesip özleriniň günnelik ýüzbe-ýüz galýan durmuş ykdysady problemalaryny dillendirip başlamagyna ünitip çekýär. Ol ýurtda çäriýek asyrdan gowrak wagt bäri dowam edýän asudalyk propagandasynyň hüzgünlükden, ýapyklykdan we syýasy doňokçulukdan ýadawlygyň çuňlaşyp ugranyny aýdýar. Döwlet telewizionyna çeýnelip halky halis ýadadan guruk, emosiýasyz, birmeňdeş sözler ünni ýadatdy. Olarda ne many bar, ne de propaganda täsiri bar diýip aşgabatly synçaýtdy. Bu ýadawlyk şeýlede erkin söze bolan öçmejek teşnelik synçynyň anancına görä Türkmenistana garaşyz metbuatyň ümzügini öňe tarap öwrýär.